Fitoterapiya näme? Fitoterapiya, fito ösümlük terapiya beceriş. Dünya lukmançylygynyň iň gadymy ugurlarynyň biri bolup, derman ösümlükleri bilen bejermek diýmegi aňladýar. Biziň ýurdumyzda dermanlyk ösümlükleri nirede has köp duş gelýär. Türkmenistanda dermanlyk ösümlükleri merkezi köpetdagda, Gunorta Gunmatar köpetdagda, Köýtennagda, Amyderiýa jülüsine has köp duş gelýär. Haýsy ösümlük has peýdaly, dagy tegine bitýänmi, derýan kenaryna ösýänmi ýa-da sahrada. Ösümlüklerin içinde dermanlyk häsiýeti boýunça has tapawutlar, ýani has täsirlisi dagyň orta guşokluklaryndan başlap beýik guşokluklaryna çenli aralykda bitýär. Derýan kenaryna ösýänleri 2-nji orunda, sahrada bitýänleri 3-nji orunda durýar.